Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmenistanyň günorta gününe gorgonuşda Awganystana 3 ýyl bäri Taliban ýol başçygyna Awgan hökümeti hökm berýär. Eýsem Awgan halky şol sana demirgalyk Awganystany ýaşaýan etnik türkmenler Taliban dolandyryş astyna nähili durmuşa seze bar boldy. Awganystana nämeler üýtgedi, nämeler öňküligine galdy. Taliban adam hukuklarynyň ýagdaýyna, raýatlaryň ykdysady, medeni we syýasy hukuklaryny nähili çemeleşdi. Dünýä türkmenläriniň nowatdaky sany Awgan türkmenlerine baglanýar. Gepleşigimiz Abaşada ýaşaýan Awganystany türkmen jurnalisti Şamirdan Murady gatnaşýar. Türkmenistanyň günorta gününe gorgonuşda demirgalyk Awganystana Taliban toplarynyň häkimiýeti ele geçirmeginiň 3-nji ýyl dönüminden söhbet açýan bu gepleşikler tapgyrymyz 2 bölümden ibaret bolar. Birinji bölümde Awgan halkynyň şol sany etnik türkmenleriň Taliban sırnaky durmuş we ykdysady hal ýagdaýy barada. Şeýle-de Türkmenistanyň hökümetiniň Awgan häkimetleri bilen gatnaşyklary, bu ýagdaýyň Awganystany ýaşaýan etnik türkmenleriň durmuşyna ýetirýän täsiri, şeýle-de Taliban ýol başçygyna Awgan hökümetiniň öz raýatlaryna berýän ýa-da bermeýän wadalary barada gurrun ederiz. Bu söhbetdeşimiz Abaşada ýaşaýan Awganystany türkmen jurnalisti Şamirdan Murady 3 ýyl çemeti mundan Awganystany Taliban toplarynyň häkimiýeti ele geçirmeginiň ýa-ni ýurtda media azatlygynyň gysylmagynyň arasynda jurnalistleriň howpsuzlyk şertleriniň yaramazlaşmagy sebäpli ýurdu terk etmeli boldy. Ol 3 ýylyň wakalary ýurt içinde öz gözi bilen şaýat boldy. Şamirdan ulaga Taliban 2021-nji ýylyň 15-nji awgustuna Kabulda häkimiýeti ele geçirdi. Goňşy döwletler şol sany Türkmenistan şol gabatlar Awganystany inklusiv hökümetiň döredilmegine çağırış etdiler. Şol aralykda Taliban ýol başçygyna Awgan hökümeti esaslandyryldy. Ýöne häzir içinde bu topar halkara jemgyýetçilik we daşary ýurt hökümetleri tarapyndan ikrar edilmedi. 3 ýylda Awgan halkynyň şol sany bu ýurtda ýaşaýan etnik türkmenleriň hal ýagdaýy nähili özgördi. Taliban häkimiýet başına gelmegi bilen bağlı aydılanda men sonun gözli şaýady diýsem ýalňyş bolmaz. 15-nji awgustda men kabulladım. Talibanlar kabula gelip girende bir okatılmazdan häkimiýet, hökümet ýani Kabul Talibana tapşyryldy. Her tarapdan girip geldiler. Bir okatılmady. Halkara güýçler hem umumyň çykdylar da. Hökümet işgärleri hem gaçyp çykmaga mejbur boldy. Hatta şol prezident Gani hem orta ýurtdan gaçyp çykyp, daşary ýurda gaçyp çykdy, soň başga çaga menip prezident köşküne. Şeýle ýagdaý bilen ol Taliban hökümeti, Talibanlar häkimiýet başyna geldi. Häzirki şol Talibanlaryň häkimiýet başyna gelmeginiň 3 ýyl boldy, gelmegi 3 ýyl boldy. 3 ýylyň dowamında Awganystanyň halkynyň başyna Huzursuzam Türkmenleriň başyna gelmedik gün galmady. Häzir ykdysady taýdan Türkmenler gaty kynçylyk çekýär. Hem häkimiýetden bir Türkmenlere orun berilmedi. Häzir Türkmenlerde bir Talibanyň dolandyrýan häkimiýetinde bir Türkmenlerden ýokary wezifelerde işläp berilleri ýok. Emma şoňa garamazdan Türkmenlerden hem bar Talibanyň arasyna goşulyp berilen mollalar, zatlar hem bar. Emma şoňa garamazdan Türkmenlere hiç bir üns berilmedi. Hususan mana şol demirgazyk Awganystanda ýaşap ýören türkmenleriň häzir hal ýagdaýy gaty agyr, elbet ykdysady taýdan, bilim taýdan çağalaryna bilim berilýär. Ondan soň köp türkmenler daşary ýurtlara gaçyp çykdylar, misal Pakistana, Irana, Türkiýe we başga ýurtlara gaçyp gitdiler. Ykdysady ýagdaýlar sebäpli hem olara hop awanýanlyk sebäpli öňkü hökümetde ýa işlen ýa bolmasa bir intelligent wekiller hem türkmenleriň gaçyp çykdylar beýle halklar bilen bir hatarda. Näme şu ýerde türkmen ýaşlary öňkü häkimiýetiň döwründe bilime gaty üns berdiler, köp bilim ugrundan öňe geçip boldy türkmen durmuşynda, Awganystanda ýaşayan türkmenleriň durmuşynda. Emma şu Taliban geleli bäri hatta ýaşlarym, erkek oğlanlarym bilimsiz galypdy. Gyzlara bilkul gyzlara bilim almaga hiç hukuky ýok. 6-njy klasa barınça bilim bar diýilýär, olam ýok azap, çünki o ýerlerde ol mekteplerde mugallim bolmasa, hukuk kitaplary bolmasa, şeýle kynçylyklar bar. Gaty agyr ýagdaýda türkmenleriň ýagdaýy. Ona türkmenlerde bir ýer ýurdam kan bolmandan soň Türkmenistandan gelip
Bar Uganistana bosgotluk edip geçen de Türkmenler aglawaty. Olar ana yer yurt edinmen biz angre Türkmenistana yine ata watana gidersip sol umid bilen öňden ahyry yer yurt almandyr edinmendir. Şu sebäpden hem Türkmenler Uganistanda şol halçylyk bilen halda okumak bilen öz maşgala dolandyrıp öz maşgalasyny dolandyrıp gelýärdi. Yer yurt yok diýýärdi da soň maldarçylyk şonu bilen. Häzirki şertlerde sol Türkmen halsam satılmaya bazarı yok. Bazarı bolsa da ol daşary ýurtlara çıkarıp hallara satmaga mümkinçilik yok. Daşary ýurtlardan bir haly alýan aljylar yani kette söwdegerler barıp bilen Uganistana barmaya. Şol esasda Türkmenleriň ýagdaýy äl ogurlardan dürli kynçylyklar bilen yüzbeýiz bolup bu häzirki şertlerde. Öňüm garip ýaşaýan Türkmenler häzir hasam garipleşdi. Şoňa garamazdan Türkmenler ýöne biz garip diýip bir el halka el serp ýetersiz bilen Türkmenlere ha ýok. Näse şo edip bir zähmet çekip gara der döküp öz maşgalasyny dolandyrýarlar. Ugan dolandyrjylary Türkmenistan bilen nähili gatnaşyklary ýola goýdy. Bilşimiz ýaly Türkmenistan iýulyň ahyryna Taliban dolandyrjylarynyň Türkmenistanaky işleri wagtlaryň ananan wekilini tasdiklady, ikrar etdi. Bu münasibetde Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredow Ugan hökümetiniň Türkmenistanaky wekili Fazal Muhammed Sabire degişli tasdiklaýjy resmi namany gowşurdy. Türkmenistan bilen Uganistan arada gatnaşyklary Uganistany Talibanyň häkimiýeti ele geçirmeginiň soňra nähili özgördi? Endi ilkinji bolup Türkmenistan ilkinji bolmasa da ikinji ya üçüncü bolup Talibany takriban bir resmiýete tanap duran ýurt bolup bordy. Yani onun ilçisini kabul etmek bir resmiyette resmiyetadan tanımak demek bolýar. Onun için hem o Taliban hakimiyeti Aşgabat'ta öz vekilini belledi. O vekilem menin malumatıma göre häzirki ýatlap geçen adamymyz, adyna aýdyp geçen adamymyz bu diplomatik urdan bir bilim alan adamym däl. Şoňa garamazdan ony diplomat hökmünde kabul edip resmi taýdan garşy alyp Türkmenistanyň Daşary işler ministri mana şeýle boldyny öňkü döwürlerde şol Türkmenistanda Türkmenlerden ilçi bellendi. Misal üçin o prezident Rabbani'nin döwründe öňkü prezident Uganistanyň prezidenti ondan Türkmen bellendi. Soňky Taliban döwründe de bir Türkmen Hatayda Aşgabatda Türkmenistanyň ilçisi bellendi. Yani häzir kynansa mana o ýerany başga milletten yani diýmek şu Talibanlaryň adamy ilçi bellendi. Hemem ol diplomatik ordan bir hiç bilim derejesi yok şahs bolmaly men eşitmişime göre ýakynan tanama yok. Yani Türkmenistan ana Taliban bilen näde bir ara gatnaşyny gowy aklamak üçin belki ya Taliban bize bir garşy hereketler etmesin diýipmi näse şöýdip Talibana bir yaranjanrak ýalak hereket edýär diýip Türkmen wekilleri aýdýar. Sebäbi Türkmenistanyň bir ençeme 100 kilometr uzak giden Uganistanyň serhedi bar da. Nana serhet ýakalarda da mana ýaraly toparlar bar. Belki Türkmenistanyň şol ýaraly toparlaryň Taliban öňüne alar diýip Taliban bilen gatnaşyklaryny bu edýär. Ýa bolmasa şu tawfy Uganistan, Türkmenistan, Uganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirişinin saklamasyny amala aşyrmak üçin olar bilen gowy gatnaşyk saklaýarmy? Şeýle Türkmenistanyň Taliban bilen ara gatnaşygy gowy. Ýöne ana başga dünýäniň ýurtlary o Talibany resmi taýdan kabul etmeýär. Ondan soň Talibany insan hukuklaryny aýagasty edýänlikde hususan aýal gyzlaryň hak hukuklaryny aýagasty edýänlikde aýplaýar. Türkmenistan bolsa böyle aýplamalary olara görkezmeýär meniň pikrimçe. Şonuň üçin Türkmenistanyň Taliban bilen gatnaşyklaryny, ýani Talibany resmi taýdan tanamagyny Uganistanda ýaşaýan türkmenlere aýdy bilmeselerim ýörekden goldanýarlar dogrusyny aýtsam. İki ýurduň arasyna gatnaşyklar Uganistanda ýaşaýan etnik türkmenleriň durmuşyna nähili täsir edýär? İki ýurduň arasyndaky gatnaşyklar öňkü döwürde gatnaşyklar gowdy, ol Türkmenlere gowy täsir etdi. Nana Türkmenistanyň kömekler geldi. Olsa Türkmenlere faýlanyp berilýärdi. Aňyrdan Akkineden geçirilip, ondan soňra Torgundy benlerden geçip Türkmenleriň ýaşaýan ýerlerinde köplenip faýlanyp berildi. Häzir
bu Türkmenistan'ın gelýän kömekleri Türkmenlere, Awganistanda ýaşayan Türkmenlere ýetmeýär. Yani sol Taliban hükümet başına gelenden soň Taliban'ın şu dolandırıcıları ýa-da Taliban'ın adamları sol kömekleri öz kontrolüne alýardylar. Soňra ýoksul garyp Türkmenlere ol Türkmenistan'ın kömegi ýetmeýär. Hem Türkmenistan'ın gatnaşyklary barada aýlanda inde resmi taýdana Türkmen hökümeti Taliban'dan gatnaşygyny gowy saklap durana meňdi. Emma berden soň Talibanlar Türkmenistan her näçe ýaramjanglyk edibersin, olar öz çeşini edip otyda. Onuň üçin hem ol indana Türkmenistan bilen Awganistan serhede Türkmenleriň ýaşaýan ýerlerinde mana başga halklar eltip yerleşdirilip otýar. Şeýle ýagdaýlaram bar. Ondan soň ana şol Türkmenleri gysyp ýurtdan çykarylyp ana şol ýanyk hereketlerim soňky şu Taliban hereketi hökümet başyna gelenden soň şeýle ýagdaýlar dörep başlady. Onuň üçin hem bu Türkmenistan üçin hem amatly däl. Meniň pikirimçe elbetde. Bu indana serhette umumyň dinäli Türkmenler ýaşaýar. Bu Türkmenler Awganistan tarapdan, yani Awganistan bir her türlü ýaraly toparlarynyň bir ýerleşen ýurdy diýip hasaplanyň köp wagt bäri. Onuň üçin hem eger Türkmenistana bärden bir hop awanjak bolsa ýa awana ýagdaýynda ol Türkmen Awganistanda ýaşayan Türkmenler onuň garşyna geçmege taýyn her zaman. Emma o ýerde şu Türkmenleri azaldyp başga halklary şu ýerde ýerleşdirip otyrlar. Bu ýagdaý gelecekde soňu bilen meniň pikirimçe Türkmenistan üçin hem hoply bolar diýip düşünýär. Taliban Awgan halkyna nämeler wada berýär? Umuman, islenlik ýurtda häkimeti umtynmagyň aňyrsyna bir esas bolmaly. Meselem, ilata has gowy ykdysady mümkinçilikleri hödürlemek ýa-da has giň erkinlikleri wada bermek ýa-da şolara meňdeş amatlyklar we pozitiv özgörüşler halk bilen häkimetiň arasyna sazlaşygyň kemale gelmegine goşant goşup bilýär. Häkimeti ele geçirip soňundan milaty aç, garyp we adam hukuklarynyň syýasy we raýat azatlyklarynyň mahrum taklap halkara jemgyýetçiligi tarapyndan ikrar edilmeýän ele geçiren häkimetiň näme manysy bolýar? Taliban şu jähtden Awgan halkyna, şolany etnik türkmenlere iň bolmana dilde ýa-da kagyd ýüzüne nämeler wada berýär? Bir wada berip bilýän adam ýok, berýän wada hemmet ýalan öte tersine ol halky ütäp otyr şu Taliban häkimeti. Häkimeti şol halkdan salgy alyp, halkyň üstüne zulm edip, halkyň puluny zordan alyp häkimet dolandyryp otyr Talibanlar. Emma mana meselen bir şirket bolsa ondan üzdürmez ýanak salgy ýükläp, hem ýeri bolsa salgy berilmeýän misal Amderiýanyň kynarynda ýerleşen türkmenler bar, ýaşaýan türkmenler. Olaryň ýerleri şu Amderiýa ýetgançylyk edýär diýip öňünden salgy alınmandyr. Çünki otobarsyz yer, bu ýeri haçanam bolsa derýa opurup ýumrup alyp gidebiler diýip sol bir salgyda girýän yer hökmünde kabul edilmändirdi. Sonuň üçin häzirinde o solardan salgy alyp otyr, üzdürmez salgy alyp otyr. Ol Amderiýanyň kynarynda mana Türkmenistanda onuň şaýady bolýanlar bardyr. Amderiýanyň yerden önüm almak, satyn almakdan hem gymmat düşýär. Sonuň üçin Talibanlar ana salgy alyp hemme halkdan, hatda bir şu eşek araba haýdýanyň salgy alýar Talibanlar. O eşek arabada yük haýdýanlar bar, yük sürýänler, bu yük daşıyanlar. Halkyň gawyny garpyzyndan, meselen başga gök önümlerinden hemme zatdan salgy alyp da häkimet öwretýär. Dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan berilýän kömekler hemme kesildi de, şonuň üçin Talibanlar şu halkdan salgy alyp häkimeti öwredip otyr. Ol berýän bir wada halkyň durmuş ýagdaýyny gowlaşdyrmak üçin bir wada ederýän Talibanlarda bir wada da ýok, bir eden işämi ýok, ýene ana gelecekde de Talibanlardan bir iş bolar diýen umydam ýok. Çünki ol bir proýekt ödürläp ýa bolmasa bir işi amala aşyrýan mümkinçiligi Talibanlarda ýokmy diýip halk şeýle pikir edýärdi.